Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň wekili Türkmenistanyň öz herketçäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesini ilkinji gezek açyk ýagdaýda şüphe bildirdi. Türkmen häkimetleri pandemiýa başlanaly bäri ýurtda ölüm hoply ýokunjyň ýeki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny aýdyp gelýär. Galy bertide resmi Aşgabat ýurtda virus ýulugýanlaryň we ondan ölýänleriň köpdigi baradaky tyzyp çykýan maglumatlary hem hiç ýyly reaksiýa görkezmeýär. Covid-19 pandemiýasy eýäm 2 ýyl wagt bäri dünýäde ýaýraýar. Ilmy nukdaý nazardan Türkmenistanda virusyň ýokdugyny göz öňüne getirmek kyn diýip BSG-nyň adatyn daşary ýagdaýlar boýunça baş ofiseri Catherine Smallwood BBC beren interwýusynda aýtdy. Bellesek Smallwood 2020-nji ýylda BSG-nyň Türkmenistany tapar eden toparyna ýol başçylyk edipdi. Şol pursat bilermen türkmen häkimetlerini ýurdun çağında koronavirus bary ýaly hereket etmäge çagyrypdy. BBC-niň jurnalistiniň Smallwood'dan BSG-niň indi Türkmenistan tarapyndan berilýän maglumatlaryň ygtybarly däldigini görkezýändigini aňlaýarmy diýen soragyny bilermen Sağlyk Guramasynyň ýurdun halkara saglyk düzgünnamalary laýyklykda hereket edýändigini şüphe bildirmäge ygtyýarlygynyň ýokdugyny aýtdy. Onun pikiriçe BSG-niň wezipesi islenýän netijäni bermejek beýanatlary etmegiň deregine Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň qiýaly hökümetler bilen dialogy gurmakdan ibaret. Smallwood BSG-niň 2020-nji ýyldaky taparynyň dowamında delegasiýanyň oňyn ütküsmelere şaýat bolandygyny hem ünsi çekdi. Ol muňa mysal höküminde köçede maska giýmek düzgününiň ýoly goýulandygyny, şeýle-de adamlary howsala döretmekde aýplamagyň deregine köpçülik ýerlerinde howpsuz aýrylyk saklamak talaplary bilen çalşyrlandygyny anyktady. Ol Türkmenistanyň dünýäde ilkinji ýurt bolup ulular üçin waksina tanjybynyň hukmany edilendigini hem agzap geçdi. BSG-niň wekili Türkmen hökümetiniň ahyry soňy koronawirusyň öňüni almak boýunça çäreler barada dialogy açylandygyny hem aýtdy. Bu biziň anyk gözüňünde tutýan maksadymyz. Bu çäreler ýylaty goramaga kömek eder diýip Smallwood belledi. Şeýle-de ol BSG guramalar bilen döwletleriň arasyndaky ynama, aratnaşygy we ak ýürekli hyzmatdaşlygy bil baglaýar. Islendik ýagdaýlara garamazdan biz ýurtlar bilen açyk gepleşik gurmagymyzy dowam etdireriz diýip sözüne goşdy. Sentýabrda insan hukuklaryny goraýjy guramalar şol sanda Türkmen Helsinki Fondy, Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy we Türkmen News garaşsyz media serişdesi BSG-niň Ýewropa sebiti boýunça idarasynyň başlygy Hans Kluge'niň adyna açyk hat iýerip, pandemiýanyň Türkmen halkyna awandyrýan howplary, häkimetleriň koronavirusy erjellik bilen inkar etmek dogrusynda aladalyryny beýan etdiler. Türkmen resmiýetleri ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpdigi baradaky habarlaryň arasynda keseliň ýaýramagyna garşy ätiýaslyk çärelerini, şol sanda hereket çäklendirmelerini, maska giýmek we köpçülükde 2 metr aýrylyk saklamak düzgünlerini güýçlendirýärler. Öz çağında koronavirusy boyun almazlykda tanqid edilýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21-nji sentýabrda BMG-niň baş assambleýasynda eden video ýüzlenmesinde dünýä bileşiginiň pandemiýa garşy görüş tagallalarynyň ýeterlik däldigini aýdypdy. Sosial torlar şolsany Facebook, Instagram, Twitter Türkmenistany petikli galýar. Ulanjylar bu torlardan peýdalanmak üçin VPN ulanmaly. Ýöne VPN'ler hem petiklemeler üçin dowlat çödügüt däl. Adatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň bir ýokary hujaýyna mugallimlerden sosial torlara girmelik barada dilhatynyň alynýanyny habar berýär. Şu günler häkimet wekilleri paýtagat Aşgabatda ýerleşen Medeniýet institutunyň mugallimlerine dilhaty ýazdyrmak işleri bilen meşgullanýarlar. Dilhatynyň mazmununy mugallimler özleriniň sosial torlardan şol sanna Instagramdan hem de Facebookdan peýdalanmajaklykları barada wada bermeli. Adatlyň habarçysyna görä şeýle çäreleriň ýurdun beýleki ýokary hujaýlaryna hem alınıp barylýanlygy barada güýçlü çaklamalar var. Muallim özüniň berýän mezburi wadasyna hatda imo Messenger'den hem peýdalanmazlyk barada jogapkärçiligi öz üstüne almaly. Imo Messenger'na ýazylmaga ruhsat berilýär, ýöne surat we video uğratmaly däl. Diýip ýagdaýdan ýakynan habarly bir paýtagat ýaşaýjy Adatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Elektron hat ulanmak teklip edilýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Adatlyň habarçysyna görä diňe bir sosial tor çäklendirmelerde leýtem tutuş internet soňky 2 gün bäri berk çäklendirilýär. Internet resmi taýdan işleýär, ýöne hemme zat düýpli petiklenýär, hiç zat ýükläp bolmaýar. Elektron poçtany häzirlikçe diňe SIM kart arkaly açyp bolýar, ýöne surat ugradyp bolmaýar diýip bir internet ulanjysy Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmen hökümeti onsuz hem interneti ýyllar boýy berk gödegçilikde saklaýar, ýöne soňky aýlarda häkimetleriň online giňişligi çäk
çäklendirmek işleri hasla güýçlendi. VPN usullaryny häkimetler tarapyndan basyş edildi. Hatta käbir raýatlar VPN ulanmalyk barada gurkanyň and içmäge de mejbur edildi. Türkmen häkimetleriniň soňky wagtlarda hasla güýçlendirýän internet çäklendirmeler Merkezi Aziýa sewtinde we Russiýada häkimetleriň sosial torlara gödäwçiligi güýçlendirýän wagtlaryna gawat gelýär. Washington Post neşriniň 7-nji noýabrda Merkezi Aziýa liderleri sosial media gödäwçiligi güýçlendirmek isleýärler. Russiýanyň tilsimi ýol görkezýär ady bilen çap eden makalasyny Sewitde ýoň bolup barýan sosial media çäklendirmelerine üns çekilýär. Maglumata görä 3-nji noýabrda Özbegistana Telegram, Facebook, Instagram, YouTube we beýleki käbir sosial media saýtlary birden petiklenipdir. Bu petikleme ýurdun täze internet kanunçylygy bilen baglanşdyrylýar. Kanunçylyga görä özbek häkimetleri sosial media leheňlerinden ulanjy maglumatlarynyň ýurt içine saklanylmagyny talap edýär. Ýöne petikleme neşriň ýazmagyna görä gysga wagtyň içine ýatyryldy we sosial torlar täzeden dikeldildi. Washington Post'a görä bu waka Merkezi Aziýa ýurtlaryna internet azatlyklaryny çäklendirmek boýunça bar bolan meýillerden habar berýär. İri teknologiýa kompaniýalary bilen aradaky görüş Merkezi Aziýa hökümetleriniň günbatar täsirinden barha ikirjanlanyp, muňa derek olaryň sebete degerli maýy goýan Hytaý ýaly iri döwletleri eýerýän wagtlaryna gawat gelýär. Merkezi Aziýa internete gödäwçilik etmekde özüniň öňden gelýän ýarany Russiýanyň tilsimlerini hem ýyzarlaýar. Deep Washington Post ýazýar. Gynnansakda biz iki aganyň arasynda gysylyp galdyk. Deep Washington Post Almatynyň digital hukuklar boýunça merkeziniň müdiri Ruslan Daýyrbekow sitirleýär. Bir agymyz Hytaý, ol ýerden sany gödäwçilik ulgamlary ýaly teknologiýalar eksport edilýär. Beýleki agymyz Russiýa, ol sebitde ören iri oýunçy, ol ýerden kanunçylyk tärileri eksport edilýär. Deep Sanly Hukuk Merkeziniň direktory sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistana internet toruny düzgünleşdirici kanun 2014-nji ýylyň dekabryna kabul edildi. Ýöne 2017, 2019 we 2020-nji ýyllarda bu kanuna täze üýtgetmeler we goşmaçylar giridildi. Gazagystan 2021-nji ýylyň sentýabryna internet toruny düzgünleşdirmek boýunça teklip edilen täze kanun taslamasy iri sosial media kompaniýalarynyň ýurdun çägine şaham açmagyny talap edýär. Kanun taslamasyna görä bu talaby berjay etmedik sosial saýtlar Gazagystana petiklenmek howpy bilen ýüzbeýiz bolar. Türkmenistana raýatlaryň online hereketini ýygyrlamak üçin sany gödäwçilik ulgamlary, şol sany VPN hyzmatlarynyň petiklenmegi bilen bir hatarda bu ugurda jogapkärçiligi raýatyň öz üstüne atmak, şol sany olara VPN ulanmalyk barada kasam kabul etdirmek, dilhaty ýazdyrmak ýaly usullardan hem peýdalanylýar. Türkmen hökümeti 5-nji noýabrda ýylyň 10 aýynyň jemlerini jemläp, ýene tas ählur boýunça düýpli ösüş netijeleriniň gazanlanmagyny habar berdi. Mejlisde ilkinji söz nowbaty berilen vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň tasdiklamagyna görä, hasabat döwrüne özleşdirilen maýy goýumlarynyň möçberi tasdan 23 milliard manada barabar boldy. Gurbanuly Berdimuhammedow hasabat dinläp, guruluşyk we neutral toplumuna degişli edaralaryň işini güýçlendirmek, maksatnamalary maliýeleşdirmegiň goşmaça seçmelerini gözlemek zerurlugy, maýy goýumlaryny köpräk çekmek, döwlet çykdyjylarynyň möçberini we netijeli bolmagyny gödäwçilikde saklamak meseleläriniň wajypdygyny belledi we guruluşyk maksatnamasyna aýratyn üns bermeligini aýdyp, Maliýe we Ykdysadiýet ministri Muhammed Serdarowa käýinç berdi. Adatça bolşýaly ministre berilen käýinçiň anyk sebäpleri aýdylman, onuň işde kemçilik goýberenligi öňe sürildi. Emma synçylar resmi habarda aýdylýan ösüş standardyna garamazdan türkmen ykdysadyýetinde kynçylyklaryň esasan maýy goýumlar meselesinde aýdynlygyň ýetmezçiligi, döwlet çykdyjylarynyň möçberini we netijeligini gödäwçilikde saklamak barada edilýän talabyň odaly iň ýokarky ýolbaşy tarapyndan bozulmagy bilen baglylygyny belleýärler. Döwlet dostlarynyň soňky ýyllarda köp gaýtalan maýy talaplary şu tomuz Kiçi Berdimuhammedowyň Birleşen Arab Emirliklerine eden sapar netijesinde Türkmenistanyň taslamalary $100 milyon möçberini maýy çekilmegine sebäp boldy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça analitigi Bruce Panneriň pikirçe, käbir Arab ýurtlary aýdaly Saudi Arabistan üçin $1 milliard möçberini maýy ýatyrmak hem uly bir serişde däl. Ýönül bu hili maýylaryň yaramaz maýy bolup,
hiç wagt özüne ödemelliginiň hem mümkinligini, beýle serişdelerin geljekdäki täsir üçin ýatyrylýanlygyny aýdýar. You know, it's an investment for influence in the country more than looking at it as a immediate profit from putting this money in. And it, you know, like I said, it really doesn't cost them that much. Bu maýalar gysgaly girdej almak üçin näle täsir üçin ýatyrylýar. $1 milyard Merkada ýurtlar üçin uly pul bolup biler. Emma köp ýurt üçin uly pul dälip. You know, $1 billion sounds like a lot of money in Central Asia, but for a lot of countries that is not very much money. Panier bu hil maýalaryň ýaş, garaşly ýurtlary hasken garaşly ýagdaýa salyp biljekdigini öýdürýär. Daşary ýurtlardan çekilýän maýdan başga Türkmenistan 22-nji oktýabrda durnuklaşdyrış kanunlarynyň serişdelerini hem maýa goýmagy gönükdirmegiň tertibini tasdiklady. Resmi habarda gurulýan we täze guruluşlar bilen bagly gaýdylan karar Türkmen hökümetiniň Orsiýet tarapyna öz deňiz portundaky we gemi zawodundaky maýa goýum mümkinçiliklerini ulanmak teklifini etmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Tadahanyň anyklaşdyrmazdan beren maglumatyna görä 20-nji oktýabrda sanly ulu markal geçirilen Türkmen Urus ykdysady forumuna Hadar sebitindäki logistika merkezi hökmünde Türkmenbaşynyň halkary deňiz portuny we gemi guruluşyk puwdagyna maýa goýmak mümkinçiliklerini peýdalanmak bilen baglanyşykly tekliflere garaldy. Ýatlasak Türkmenistanyň $1,5 milyard düşen täze halkary deňiz portu we Balkan gemi guruluşy zawody 2018-nji ýylyň maýyna ulanmagy berildi. Şol wagt täze gemi zawodynyň ýylly 4-6 gemi gurmagy kuwwatynyň ýetjektigi. Türkmenbaşy halkary deňiz portunyň bolsa ýylly 25 milyon tonnadan gowrak ýük geçirmäge niýetleneni gaýdyldy. Synçylar bu desganyň Türkmenistanyny milyardlarça dollar halk serişdesine gurulan we bu golaýlarda özüne ödemejek taslamalaryň diňe biridigini, beýle taslamalary Rus maýasy bilen halas etjek bolmagyň bolsa hyýalwentlikden başga zat dälligini öňe sürýärler. Jurnalist we analitik Bruce Pannier'in pikirçe, uzak wagt bäri habarda geçirji gurmaga çalışýan Türkmenistanyň Türkmenbaşyda newti gaýtadan işleýän zawodyň gapdalyny port edilmeginiň bir topar amatlylygy bar we daşy gowur ýer bilen gurşalan ýurduň demir ýol çekmek, gemi gurmak tagallalaryny umuman düşünmek bolar. Ýöne bu işler seniň ol ýerden uğradyp biljek newt önümleriň möçörüne laýyklykda edilmeli. Biziň bilşimizden Türkmenbaş portuny $1,5 milyard harçlandy we ol serişdäniň Hadar deňiz arkaly uğradylýan newt önümleri bilen haçan ýygyny alynjagy belli däl. Belki de bir 15-20 ýyl wagt alar diýip Panier Azatlyk radiosyna aýtdy. Şeýle de Panier öz newt gaz senagaty bolan Orsiýetiň bu meselede Türkmenistany kömek etmek ähtimallygyny soragatsyna alýar. They don't want Turkmenistan to be able to export large amounts of oil or large amounts of gas because then they become a competitor with markets that Russia is also seeking to sell their oil and gas. Olar Türkmenistanyň uly meçherde newt ýa uly meçherde gaz satmagyny islemeýärler. Sebebi bu Türkmenistanyň Orsiýetiň gaz satmaga çalışan bazarına bir bäsleş bolmagyna alyp geler. Bu diňe bir problema. That's always a problem. Now there's a political complication here too. Bir yerde siyasi çysyrymlyklar hem bar. Biziň bilşimizde görä Türkmen ykdysadyety diýerine çökdýärde häzirki agyr pursatda inni beýle bir gowy ýagdaýda däl. Şol wagtda Orsiýet soňky näçe ýylla bir aşarat edip Berdimuhammedowyň hökümetiniň syýynmagyny islemeýänligini görkezdi. Sebebi Berdimuhammedowy manipulyasiýa etmek, onuň bilen alalaşmak aňsat we ikinji tarapdan olar boşluk döräp ol ýeriň Islam döwleti Horasan ýaly toparlar bilen dolmagyny, Owganistan bilen serhetleşýän Türkmenistanyny durnuksuzluk bolmagyny islemeýär diýip Panier pikir edýär. Ol Orsiýetiň Türkmenistan bilen kesen gaz sewdasyny 1 ýyllykda bölekleýin nikeldip ýylly 5 milyard kub metr ýaly gaz alyp başlamagyny hem Moskwanyň şu niýeti, ýagny Berdimuhammedowyň hökümetini çalajan ýagdaýda hem bolsa saklamak maksady bilen baglanşdyrýar. That's not enough to make a difference in the gas market, but it's enough to keep the Turkmen government alive. Bu sewda gaz bazarına sallamly üýtgeşiklik döretmek üçin ýeterlik däl. Ýöne Türkmenistany aýak üstünde saklamak üçin ýeterlik diýip bilermen Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy.